Hemmeçäňize salam. Habarsız galma gepleşiginiň 3 tane birlik bölümine, ýani 111-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ilk bilen hemmeçäňiziň Gurban bayramy gutly mübarek bolsun, gurbanlaryňyz kabul bolsun. Tomuz aýynyň ekwatorunu geçdik. Studentlere egzaminlerini tapşyranlar, okuwçylara Tomuz kanikulunyň lezzetini çykarýanlar. Ýaşlar, kim nirde? Owa gitdiňizmi? Ýa deňize gitdiňizmi? Men kiýal işläp ýörenem bardyr. Tesvirlerde belläliň. Bu bölümde gyzykly täzelikler bar. Subscribe, like basyň, tesvir ýazyň, başlaýasyň. Kliplerimize başlaýar Selut Woklyç we Perhat Solty. Söýýän diýmeli. Söýýän diýmeli, söýmeli, batym diýmeli. Doýmaly düşün, elleri bele birleşmeli. Kabul etmeli gül dikenini fırsatlarında. İnniki klibimiz Amalia'dan. Vay vay. Durdu efem täze klip hödürledi. Pozdum seni ýatdan. İnniki täze klip ýaşaýdymçymyz Mukammal Meçariyewden bize ayırdılar. Bizi ayırdılar, kıymatlar gurrumlar, yüreğin men yaraladılar. Bizi ayırdılar, kıymatlar gurrumlar, yüreğin men yaraladılar. Şadöwöz hem sonra halymy aýdymyna mut video hödürläpdir. Aydıp berjek sana zoro dinmin ýagdaýmy umid berip yer zoro dinmin halymy aydyp berjek sana zoro dinmin ýagdaýmy umid berip yer Merdan kaka geldi mahym Diyen sezi ýadymda galygamahym aýgyzmahym aýgyzmahym Inni gelýär Halkaydym Time, Merdan Altyýew bilen. Jeytin Nurun in gowaryan şahaçaga. Vatanım var, ilim var. Aman ilim var. Min garip min yoluma. Inni gelýär cover şahaçyna Didar Weekend'in ýene bir aýdymyna cover aýdypdyr. And I said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust. Dostlar, ýene bir zat bellek geçesimiz gelýär. Biziň maksatymyz rap söýçülerini halkaydym, halkaydym söýçülerini rap dinletmek. Ýani türkmen sungatynyňky ähli täzelikleri size bir ýerden duyurmak. DJ Kolyanym Söhödüň aýdymlaryny, Amaliýanyň muşdaklaryny dinletmek. Amaliýanyň aýdymlaryny Söhödüň muşdaklaryny dinletmek. Ýagny ýene bir gezek gaýtalýan. Sungatdaky ähli täzelikleri bir ýerden size hödürlemek. MP3 şahaçyna Söhödçü Maýf we Sap bilen başlaýar. Tansxana hammam. Studiýada şu wagt hammam. Neyle neyle neyleye Kaytanı biz veren tımman Bir tans meydandır umman Hali süpür derini durman Eyo Tansxana bugün Hummum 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 Inniki aýdym Ýazerdi Mahmudowdan Biwepa. Tüy guymadan
Kara gözlerin yalan eken aydan sözlerim. Sevgim alan kara gözlerin yalan eken aydan sözlerim. Batır Çapa, yani Batır Muhammedov, soradım seni. Yatlama öğrelen juwanlıktaki lezzetli nedlerden soradım seni. Yatlama öğrelen juwanlıktaki lezzetli nedlerden soradım seni. Arobi Fit ayna Aşgabat Blues'un aydımına cover edipdirler. Başka bir dünya, başka duygular, başka sevgiler başımda. Men düştüm cennetin başına. Şahzot Gulmuradov, täze aydymı bilen yaraşmaz. Naz edip durmagy sana yaraşmaz. Özge bilen durma sana gelişmez. Yaraşmaz sana yaraşmaz. Yaraşmaz sana yaraşmaz. Sana gelişmez. Instagram täzeliklerini Celil canlı sesde sahnan coşturdu. Tuğulama Celil'in fanlaram aktivni ekeni. Önkü ABM'in Berdibi'nin konsertler yadıma düştü. Biz çağakak disklerde görüyorduk. Söymene bu dünyada sana tayilcek sana minbecek sensiz yüreğime vurana bu dünyada sana tayilcek sana minbecek sensiz yüreğime vurana. Instagram'da yine var täzelik Bam Music Merhem Festival'den Türkmen aydımlarımız aydıptır. Leyli gerek başka bana yar gerek der. Leyli gerelim özgü söver yar o gerekten. Gelsin gelsin yarım gelsin alma bilen o narım gelsin. Toy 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 bugün bizde toy. Bugün bizde toy otlak gelin toymada ya. YouTube täzeliklerine kara bilen başlayat. Undor meni klibinin sahna arkasından pursatlar. Это вы родственники, да? Это мои дети. Похоже, да? Angar gözümden ceyran gelse başıma duman. Yine bir YouTube täzelik Ahmet Meretov dünyanın iň bet unnerlerine muht çağırýar. Aranızda İngiliz dilini bilýänler bar bolsa, ýa bolmasa İngiliz dilini öwrenmäge höwesi barlar bar bolsa, dünýäniň iň awraýly universitetlerine Oxford, Cambridge, Harvard, MIT, ýani dünýädäki şu adyny sana biljeňiz iň güýçli universitetler bar bolsa, şolaryň mugut kurslaryny alyp bilýär. Inni gelýär iň gowurýan şahajyklarymyň biri könelleri ýatlaly Nur Hudaýgulyň bilen başlaýar. Çağlıkta pek yürekli çağlardı çağdım. Çağlıkta şat geçerdi gamsız bir sadım. Imma velin ulanımsam bağsızlıktan ağladım, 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 ağladım. Yine bir könelleri ýatlaly Maral Durduýewa. Başımdaki kürte daştan kapasa. Başımdaki kürte maňa kependir.
Başımda gök kürti, gazal ot kürti. Ünni bu dünyada baktım yok kürti. Gök kürten içine yanıp var yansın. Gök kürten içine teleyi gargap. Gök kürten içine elimi gargap. Hünü bir yansın. Inni gelýär tesvirleri okumar şahaçygyna ilkinji tesvir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Bay Aşko, men birinji mejetimi. Berekella, Instagramdan bize ýazyp bilersiňiz. Öz ýaşy geldi ýep şeýle diýipdir. Şu kommentariýany okap oturanlaryň ömrü uzak gorsun. 25 sanem like alypdyr. Orad Allah berenip şeýle ýazypdyr. Süýdesiňe seresen gan görnür. Saýyk däli bilen Zümere eýle bele diýmän her kim bir pikir eder. Biziň üçin türkmen rapda halypaş bolar. Bize mulalaşýas türkmen rapda iň gowy artistler şolar. Çyraçy style şeýle ýazypdyr. 2000 okaýyň haýyşt okudum. Uzak Ahmet we şeýle ýazypdyr. Jeytinur salam, mejetimiň birçe bölümini sen alyp baryp göräý. Göwnüme bolmasa, has gyzykly boljak ýaly. Gula merwet däl bolyn, köp zady sen öwretýäňde, işiňizde üstünlük. Kim näme öwretýär, şol öwretýär ýöne men alyp barýan. Salam. Salam. Mekan bir şeýle ýazypdyr. Näçe bolsa da bolýar gül. Dowlan günüň gutly bolsun. Sag ol. Indiki tesvirde Roza ýewne şeýle ýazypdyr. Gül siziň hem dowlan günüňiz gutly bolsun. İyi ki dowdunuz Gül abla. Sag ol, abra gwanel. Babahan Atamradow şeýle ýazypdyr. Salam Gül, her separ birinji boljak bolýan bolany göze. Tuwalama senem döwranyň ýygynyň ýetjek üstünlük saňa da Täjikistanyň türkmen studentlerinden salam. Udaç size mejetime gaz diýipdir. Bizden hem size köp salam. Dostlar, indiki bölümde size üýtgeçjek sürprizimiz var. Şonuň üçin sypdyrmaň, özüňize goýja seredin, hoş sag bolun. Hemme jaňyza salam. Salam. Hemme jaňyza salam. Aýdyn ýer bereýinmi? Gurwanlaryňyzmy? Gurwanlaryňyz kabul bolsun. Tamam. Normal. Bölüm. Tamam canım, yok daha iyi. Familiýasynyň işini gördüm işte. Näme etken? Taýynçyk ýangyrda görünýär. Gözellikdir ýani. Sen güzel. Знаменитý bolýan indi. Res kommentariýlarda berlen, vizajistden açmak töleýärdi. Men käbir harflar ýaman işini görýän. Inni gelýär. Inni gelýär, kalkaýdym. Bir aýdymna. Kavr hatırlatır. Medet-Tuman. Да, было хорошо. Yani bizim maksadımız Medet-Tuman'ın maksadı. Başlayaz. Tanzxana hammam. Tanzxana hammam diye. Girelim olsa вообще прикольно было. Съёмка xana. Ha, съёмка. Girelim täzeter. Saçamam näme? Aşağı derule dolin bulaşdy. Ha gayret gutardın ha. Gayret. Ulamla gayret. Näme? Berekella. Давай. Men yaklaşlarım yaman goýma. Täzelik Ahmet. Haydi, давай. Maral Durduýewa. Sizler çağa tanazam yoksunuz da. Tanaýan, ejemin goýar ýa-ni aýdyrjy. Sonra bulaştırdın da. Nemeden durup bilmedi. Gazyn taklap bilmedi. Düşünmedim atazlam düzgün. Kommente diye, birinci men diye düşünýän. He, çıraç. Çıraçy. Uzuk diýipdir ödem. Jançkman.